Dostum kärme dögül. Dostum, Nähilem bolsa çalajada gıynanan bolsaň esasy özüň üçin gıynanyň ýa-da köp fanatlaryň, muştoklaryň gıynan raýdym ötýän şo duýgu boldumy? Halamayan häsiýetiň. фальшивость. Yöne menzayen Şalban oraya. Ha? Şalban oraya. Näme ýa? Yok. Oğlum canım, birinci. Ay bu. Ay papa de, näme de yerinden turmadın hadi. Haýsy? Türk kinoda düşdüň sen? Osmanlı mı? Osmanlı. Gladiator, Titanic. Gladiator. Ece bir bak sıfır garaş olayım diye. Olayım diye. Görkeşen derim, her hemimiz gelir yanına diye. Men şoklan täsir edip sen kıyın gurlaýamykan diýen türkmençe. Ya. Kıyın gırlama. Olara bereden gülýärler. Yer ağdarmana geldin öyle. Не все сразу получается, но мелкими шагами вы достигнете своей цели. А когда вы достигнете, вы это даже не заметите. Хотя об этом вы мечтали. Kendi balarım. Näme diýen bolsaň galanmy şu. Var mı? Assalamu alaykum. Aleykümselam. Hawa näçe gün boldy? Ben sana geleniňe şu. Bir ay oldu şu. 6-7'sine mi alsan gel. Bırak. Gönü işlemeden başlaýar ştaýny. Hı. Soňky boy barada gurun edeli. Hı. Böyle. Nähili? Gatyňandyň görüm. Yo. Neyse diyen zat var. Olan zat был тоже. И сосредоточился молодая, просто надо делать выводы с ошибок. Yanlışların üstüne işlemeli, yeni daha ders gidivermeli. Nähilem bolsa çalajada gıynanan bolsaň esasy özüň üçin gıynanyň ýa-da köp fanatlaryň, muştoklaryň gıynan raýdym ötýän şo duýgu boldumy? Второе, наверное, ikinci. Şöyle. Köp kişi fanatları. Nasıl özüm için kıynanmadım. Ben biliyorum ben sastayadım. Ne öyle hayız formadattım ben. Bol formadattım. Yani воля случай, да, болду şeydi. А так, никаких оправданий, это спорт. Düýün gawatlaşamyzda aýtdyň da şo günkü ýagdaýym, sastaýanýam azajyk täsir etdi ötýän ediň de. Это я что-то скажу, будет оправдание. Это не оправдание, просто бар момент, да? Hayızın üstünde bir işlemedi. А так форма все. Хороший форм был. Мунга формада hiç yok derdim. Голкэм kaçtım. Может перетренировка, может перенагрузка. Ну опять-таки угловым treynerim yoktu da. Adatça şolar bolmaly aýanyňda, ha? Adatta bolmaly şolar. Benim şimdi Suhrab'dan kalayın boyut Amerika'da Artyom'um aslında gel bilmedi. Şu pasportu kuturdu. Amerika'da vize rejim tez zakonun devlette çıkabilmedi. Son için Ankara'da bir teyze komanda da bu sefer. Hem köyüne komandam yoktu biraz. Ama şimdi boyu Artyom alıp barayadı. İyi Suhrab. Şimdi bu tarafta yine şeyde oldu da. Onsoň nähili garşalylar geleňde? Aýdaly öň ýeňji bolup geleňdäki bilen şuny deňäňde tapawut etdimi? Как обычно, не вау. Utandım şeyle gelirdim, utlandığım şeyle gelirdim. İki tarapda da gollap bilýärlermi özüňkü? Şoň üçin men soradym. Я почувствовал просто адамların köpüsünün переживать эдenden кыйнананını. Для меня это так. Ну, если человек в спорте, он понимает это спорт. Bir gün utyan, bir gün utalım. Şu günler ne diýince alýaň sen? Da o. Nähil Alacak böyle ya. aljak bolýan? Eyvallah. Nähil geçýär günüň sen şu wagt? Çalt geç. Çalt geçýär. Deyince alayan değil, deyince alamam. İşleyemem. Bu mesela şeylerde ortaca. Golf oynap gördüňmi döwle? Oynayacak. Oynap gördüňmi däl, oynaýanmy diýeli? Yer. Men dogrymy aýdaýyn, oynap göremok. Men ikinji gede ýadyg üçin gelýän edimi? Gör bu. Beni yıkıp bilen o. Beni yıkıp Kemilu. Olara bereden gülýärler. Yer ağdarmana geldin öyle. Golf diye baylan oynayan keyfi diye de. Golf mu?
Aslında özüň gyzygyp oýnaýanmy şunu? Yok. Moş öz keyip vardır bu sen bilen bir insap oynayan. Bir insap uğraşma. O baraydı. Şu wagt göreme. Taşary ýurtda kän gedýän köp zady gördüň. Ýöne owadan gitdiň sen. No. Kolhoznik diýenmem sana. Конечно, vardı. Öngü olaydı. Dilýärmi? Ey, owalaydyn. Şu wagt dol senden çykdymy? Ya özüň duýýanmy tegem içinden? Owalaydyn. Yine oğlan. Bak şey, senin oğula. Yo utanç dälmi üçin şunu Neymiş bilmeýändigim? utanç bolsun ayt. Oğlu boladın mı? Yok, nabarot. Oğlu da kendi zat öğrenen. Oğlu da hem zat öğreniyor, жизнь обстоятельств. Kırsı yere ağdarıp bilen. Agdar görpdiňmi? Ben neyimi tok edip görmedim yani. Hoş ne hoş dedi. Oğlu da. Sığır sagýadym diýdiň. Sıkır sayat. Özüň sagýadymmy? Özüm sayat. Günde 2 sefer. Onam satýadyň, ha? Satyadım. Yerden çıkıp doğmanın arasına var bir piller. Ha, prosto aýlanyp satýadyň, ha? Sütpa, süt beýir. Yok o vakti Volga var çıkıyorduk. Ben bir signalı basa adama çıkıyordu öz doğum. Doğru şeyletti de. Davay döwlet. Şu arada gururun edeli. Ne var? Erkinlik näme sen üçin? Svoboda действия diyen mi? Hawa hemme taraplayın. Erkinlik bolanda nähil düşünýän sen? Sen düşünjäňde. Benim eşo durmuştu yaşapmıyorum da. Безопасность. Men için bu verdi. Yaşayış. Kımmatta. Onun başka ne mi diyeceğiz? What's up, all what it do? Few shining my, now my dash doom. Demon rubber, every money. Yürü, anladın mı? Serhat. Bas bak, iki sapar var. Görəniz mekanal qayanı mekanın izinde de. Hem qarnı. Şey oldu. Ne çıkıyor şu an? 100. Günne mi sanki döwlet? Ну, во время подготовки. Günde. А так, boydan sonra. Через день такого определенного режима нет, но уже вот брать geçti boydan sonra. И им надо возвращаться. Ну, после 40 дней, günde. Тогда пока организм восстановление. Все эти моменты надо. Sen okul näçinji ýyl gidipdiň? Ukrayna mı? Hawa, Ukrayna. 2009'da. 2009'da. Esasy aňyrda da başlady da şu wagtlara. Esas Angar'da, студенческий дöwürlerde. Yaşlıkta şu. Мечта, желание было çıkış etmek, выступать etmek. Она как-то проявилась сама. Вот это желание, стремление, она жило вверх. Böyle bir ananı rakana. Kimin sen kaptanında bir badymy? Davay döwlet. Edaw şonu sen oňa barsyň. Edew özüň. Yiyeceğimdir. Aslında yiyeceğim. Ben kalkam bilmeydi. Korkardım kalkama ve belki bilendir beni aslında yiyeceğim. Hakan Kalkam против. Kalkamdan sonra ruhsat alandan sonra artık profesyonel uzun başladım. Ama çeltik skriti. Kalkam oku. İşim et. Hakan haçan düşündü, gögnüdi. Oğlum Kaçan da ben, наверное, пояс alıp gelelim. Ну, отцовское одобрение это большего стоит, это больше мотивации, чем что-то другое. Hazırlıkta orada da kalkam bile bunda. Öbaren, kenva kalkam bugün gideceğiz onunla beraber. Просто приятно. kiçikan sen lälik saklananmy? Hakan. Gülüp oynadyp sen öz çağalanda näki çuwa? Sen oğlum ara çuwa da? Oğlum da izlan bak. Oğlum gaýdy näki sen şolarynda çuwa? Özüň köleden geçtireňde öz ýaşlygyň bilen. Ya Mesela men yadıma düşüren Hakan bilen oynap va edip görüyorum. Benim. А я мягкий, я играю. Benim oyunu ya. O zatlar var ya öyle. Dövür başka da. Dövür başka mı? Dövür başka.
Dövür ütkedi. O dövrde başka hazır. Men öydeken bolama. Şo üçün o naказание что есть, но как им aldı? Mesela men oğlum men aldı elde. Ha. Men öyde spokojno oturan oğlum da eldimde. По-любому bir problemi tapmalan. Şu wagt özüňe şeýle pikir gelýärmi? Şol da Aşgabatda da käy ýarym gelip çedip giden oglan, indi bolýan Türkmenistanyň bir awraý bolup dursun. Şo nähil garaýan, men ete münasip şoňa şeýdip adam bilen ýetdim ýa-da menki bir hil çudy. Allah tarapyn birden uğruna bolup gitdi. Şo nähil görýärmi? По-разному можно рассуждать. Упорство. Я потому что дал маме слово в детстве, что это сделаю. Об этом много кто не знает. Я помню, я как подрался, с кем-то домой пришел, у меня рука вот так разбитая. Я чем Тимурская баса отыйды. Aha. Hakan göz eşti öldürüyor seni, uğruyor seni. Meni gep eşitmeli, sen çağı ne el çağı, her zaman beni gepe koyan. Tapçan çağı da, oğlu da tapçan asman seyredip otayım. Hakan böyle bir kaydı. Aha. Kaydı mı bilmedim, vurdum bir iki yadımda yok ya çoştum. Aha. Ben tak обидным oldu. И şondan какой-то, знаешь, не помню, какая ситуация точно. Mhm. Ну что-то случилось, и мама тоже на что-то обиделась, и я сижу тоже грущу. На небо смотрю, асмана yıldızlar seyredip. İşte bir bak sıfır garaj ululayın diye. Ululayın diye. Görkeceğim dedim, hem biz gelir yanına diye. Şimdi я много чего не могу сейчас здесь сказать на камеру. Но я тогда дал себе слово. И Allah'dan dilek ettim de şu vakt çağırdı öyle. Allah'dan kırmak ettim. Ben vakt şeyle bir olaysam da TV'de çıkıp görürsem de. Yani такую, блин. Именно от чистой души. И она как-то пошла. Есть, знаешь, что есть. Есть уже. Ну, hem medet Allah'dan. Hem medet Allah'dan. Oğlum sen demelen şu wagt boylan görýärmi? Говорят? Наверное. Не спрашиваю. Soraňy. Olam kän kaka ýyle boldy, biýle boldy, olam kän nimeden o? Yo, soňky boyda aytdy. Ama şu arada gürleşelim. Я помню, biz 2 gün kakamy jaňatmana goýup otyp. Boyda. Şu arada gürrüňe desin gelen o. Bir hili de. Oğlum jaňat birinci. Ay bu. Ay papa de, näme de yerinden turmadın hadi. Ay şeyle gattım dedim de. Yani boy saklanan vakt düştüm bir kere moment saklandı soğudu organizm gattı da. Düşündüm anca. Ay böyle de bir kere bilen sonra моментами где sustan basılan. Моментами думаешь, ай не доработал, не сделал. Özüm uspokоить edecek böyle но все равно какой-то момент. Benim kakam jaňatdy. Oğlum dedi, oğlum dedi. Ne ýagdaý? O dedi. Paptım ben başarmadım şu bu sefer bolma ne mi oldu? Gattım bir düşünmedim. Hemizden oğlum bu boldu sportu da demedi. Öňkü sefer bu yeňildim, gaharlandyňdan gitdiň hadi. Ýene oğlum bir saat şeydäy dedi. Yetdi maňa şu söz. Boldu. Остальное меня уже не волнует, что кто-то что скажет. Главный человек, который был, он мне сказал все, что он думает. Yöneten şu gülýäli ýaman açyk. Men ýap oğlanymda. Yo men şolar ýalar erbet depressiýa salyp bilýär-de yöneten parara botuny diýýär ta bu özüm bardy. Şoň üçin kendimi diýýär. Men kän geçtim bu yoldan. Ben işlemele kazanmalı, başkalarına bakmalı. Вот и всё. Ben главный приоритет моей задачи işlemeli семья. Yaş baka. 40 yaş kakam aydan gelip var. 40 yaşıca işte oldum dedi. 40'tan soň deňiň ala başlar dedi.
erkek 40 yaşaca men diyen güýji bolýar deseň ýowaş-ýowaş diye özüň durarsyň diye. Yani 40'a şu yaşlıktan kelle goýanma. Şuratlar. Ýöne sen şu wagtky uruň maksimum näçe ýaşa çenni? 40'a çenni dogurdy. Men besimde. 40'tan soň şeýler rat kelläňe gelen okmy? Öwletçän, uje nastavni, coach, media sistemada öwretýär, ile, bile, sport bilen bagly kontent öwretýär. Ýüp, aýdan etin näme boljanyny bilemem ama. Sen şonu wag görýärmin, häle aýtdym, sen media ýaman çalyp girermi kan diýen. Benim karakterim naýerdim bolmagy. Sen допустим men tanamaka näil pikir edýärdim. Давай вот так возьмем. Dogry aýdaýynmy? Hakikat aýt. Gowy sportsmen ýöne ören vetrini çalary. Şu momentyny tutup ýetişmeseň ertirnirde boljagy ýa-da gün belleşen günüň tutup boljagy ýa-da ýene bir wagt şoňa neme däl adam görýän men seni. Bir ýerde duranok diýjekmi? Doğru. Ну, может, характер такой, может, жизнь, обстоятельства такие. Есть свои тараканы в голове. Dostun kärme döwlet. Dostum? Yok. Kendi. Kendi. Ну, смотря дост, в каком смысле? Hakiki dost diýip anynyp bilýär. Ne şu wagt jan etýän sen bir teklik gelýär ýa bir begen ýa gynanýan ýa falan diýip jan etdi. Vardır 2-3 tane. Kendi. Bunda dostlarım ken, tanışım ken. Elbette ýöne hakiki ýaşlykdan köpde men gatnaşan dostlarım 2-3 tane. Sana dostum diýen kärmi? Этого я не знаю. Döwlet men dostum. Есть друг, есть дружба. Hakiki dost dostlar. Вот и все. Hakiki dost bu. Dostlar. Näme diýip sorajak boldum bärde. Neme görýär? Sen has alçak görýär. Lüboy ýerik sal sen derä özüňe gerek adam taparsyň, özüň alryba bilersiň, birkeşwe bilersiň. Ýöne sen özüň şoňa dostlugy näme diýip grup aýdanda şoňa wefaly adammy sen? Men aýdana men dostlaşmadam gowy bilen. Dostluk saklaşmam bilen. Men dostlukdan polzut etmeýän hiç kaçan. Dost mu? Dost şu. Gatnaşýas mı? Gatnaşýas. Geçen? Boşotdyňmy mene? Yo, barmy? Barmy? Näme çık? Yeni işe alajyk oňa oýun oýnaýar. Kergede goýup bilmäňde. Ajmanya. Dawa terat. Men goýup bilmesem bir gerek ajmanyet diýen. Sen goýup bilmediňde birine futbolka bu kosoga detýär. O mezede. Kergede et bilmäňde. Yöne men zaýan şalban oraya. Ha? Şalban oraya. Näme ya? Ay filada. Yok. Давай bolýa kimde deňlik bir zady daýar. Şalban. Ajmanya. Yo, indi seret. Давай zaýat. Şalban mı? Ajmanya. Gerek mi sana şu? Ajmanya. What's up, all what it do? Fishan ma, nama dash doom. Demon rövgün edil Malibu. Tantu dem bol qarazu. Hova ya yok di aqlım. Seni öz boynuma bum daqınım. Sıptırma zadımın aqımın. Soğuyat bum kuluni qaqımın. Okey, ayakta luxury. Görýän men bugün diňe ýaşly. O ýaşda duranam ýaşymy, ýaşym, näli ýaşymy. Ne ustad yıldızlar geldi. Gezde öğrenim, yukarıda öğrenim. O dur. Asman uçağını diye bir de yerde yersin. Selamünaleyküm. Toydan gelýän bu. Yok be. Toy yok da işte. Farhat ben toyumda tanışındım. Näçinji ýyl toy etdiň sen? 14. Adam kim oldu? 2014-nji ýyl ha. Özüň näçinji ýyla Farhat sen? 2009 anı. Normal dövrde doğulupdur. Sağda Ayda geç paraya geldi dostlar. Geç paraya geldi. devlet geldi diyen zaman yolu varsa gök keçeğine var. İllerinden elbet bırak enerjisini alıp orada sırraf kadar yani. Ha bırak. Aytın mı? Hoş gördüm. Safarik. Oratan Fıratlı. O da şey. Başı bırak. İşinde üstünlük. Giyinmek de şunda bağlamalı mı? Ya. O kadar tarafı. Senden öňüş Türkmenistanyna belli bir dünýä ýüzüne arýana çykan kim bar?
Altımrat Halipa. Belki vardır. Altımrat'ı tanıyan mı sen onu? Я билем. Ne aytıp bilecek şu arada? Я его узнал после того, что как начали вот это интернет-ресурсы появляться. Hava. Ondan sonra bildim, okudum, gördüm. Про него я ничего не могу сказать, потому что я его не знал. Tanıştayalım ne söyle. Да, ну, человек, спортсмен, достиг успехов, очень молодец. Yani şolum yaman pisbel очень простой adam bolun eken. Menim soň bildim onu arxivni ýazgylaryny öýünden alyp gaýdan soň. Şolar ýaly. Песпер болмасаң, sen высокие достижения барып белең о. Высокомерие губит, звездная болезнь губит людей, спортсменов. Sana gelecek, degecek bolmadymy şol? Yıldız kesel diýilýär ýa-ki. Hiç wagt. Для этого есть мои друзья. Для этого есть люди, которые могут тебе в лицо сказать. Но. Я сам не люблю таких людей. Я высокомерных не люблю. Menim halama göre käbir ýerde men plan передача diýip aýdyp biljekler. Ýöne öňrek düşen atlaryň içinde sen ne edip şuna kaýyl boldun diýen ýerlem bolýar da içinden. Могу пахаха ловить где-то, можно что-то понравится, может, дурацкое, да? Можно пошутить с кем-то, и вот это приколы поймать, да, вот как недавно в ТикТоке Баргар еще куда-то делал. Мен үнүсен бермедим, gördüm. Более, может, человек свое мнение не мог объяснить. Бывает такое. А кто-то взял, воспользовался этим. Bordy görmeden, gördüm de Resus herkim prikol tutup oturuyorsun oturuyandan. Ne daybok yanlışmak diyen de. Ýöne şo derece şonu işi ýaz vermek gerek dälmi ka diýen şo? Ну, черный хайп это тоже черный хайп. Да, кто-то по хайпу и живет, кто-то этим и зарабатывает. Kamu kavat gelýän adam şu meselem sana çorny hype diýilýän gerek däl. Не, я как к критикам нормально отношусь. Мне без разницы, человек высказывает свое мнение. Это его мнение, это его страница. Мне, извини за выражение, мне наплевать на его Sana мнение. da bu derler ýazýan barmy şu? Бар. Meselem näme diýip ýazýarlar sana? Men dasteredim ama. Iň halama ýazadyň näme diýip ýazsalar halama? Раздражает тема. Когда затрагивает честь и достоинство человека. Инхаламайн зад. Вот этих людей я терпеть не могу. Şol türkmençaýda da şuday wajyp da şol üçin iň halamaýan. Men türkmençe näde aýdyp berýän? Ne şunu ýaly edip aýdyp. Erkek bolsanız öz suradyňyzy koyup ýazaýyň diýjek de. Neden tap bolýarsyz? Şo paýynçly öňürüp ýazanlar näme? Bir adama hapa söz yazmak как бы литературно сказать, ин edepsiz zattır. O zat üçün cevabı var. Ağır namuslu adam cevap verir. Yana olaram hitre. Suratını koyman yazıyorlar. Yüzünü koysa böyle молодец erkek yazan. Liçkasına ne hemçe yazdın düşündüreydi. Yani görüşeli diye. Mert erkek olsa gelip düşündürüyor. Ben şunu halam, benim мнением şu, tamam. Senin мнением. Yani мнение, как это может быть мнением senin adamın ardamız deyip. Sana şu Türkmen bolup, Türkmençe gürläp bilen eyle beýle diýip ýazýan barmy? Aýtgan barmy? Ýok. Sen şu bolşuň ýaly kabul etýärler. O tarapdan hiç bir mesele çykyp görünür. Ben Hudaýa şükür, men hiç biri ya millet parası da var, bir-iki zatla yazıyorum. Они сами не знают, что пишут. Sen şu töwerüňdäkiler mektepde da sen gapdaryňda başyna rusça gürleýärdilermi? Yok, Türkmençe. Sen näde onu ýaly bolýan? Sen maşgalanda Меня заставляли учить. Kim? Kakam, Ecem. Kakan Ecem rusça gürleýärmi siz ha? Benki aldı. У меня diyen sereydi gide. Men жизнь обстоятельствам şeyle boldu şu men rusça gürlemedim. 4-5 sayda yazındılar, ruski sayda. Hem dinle Türkmen men.
3-4 aylar bir saat diýip sonra öğrenip gittim Rusçany. Rusçany? Allah. Ha sen şu Ondan soň men türkmen mektebine bardym. Türkmen mektebinde maňa uzun kıyın boldy ýazmak, başga zat boldy. Aha. У меня вот это каша пошла. Ondan soň но у меня слух был, я мог запоминать то, что мне... Я историю люблю, tarih, oğul yani. И şondan gitti de okudu öğren. Şu jiýlen doganlaryň senden başgalara şular ýaly rusça gurlaýarlarmy? Kemmesem gurlaşıp bile. Gurlaşyp bilmekdäle sen käl türkmençäni kösenip gurlaýarlarmy? Yo, men türkmençe kösenip gurlamam, просто aydan. Жизнь обстоятельства, näme? Şu daşary ýurtda köp gelsen täsir etýärmi şu türkmençäne? Yo. Näçip täsir eder? Sen sebäbi türkmençe gurlaşmasan, olar türkmeni düşünmese, rusça gurlaşyp bersen, rusça gurlaşyp bersen. Adaptatsiya diýen zat bar. Adaptiruýaşyz. Men şol käm täsir edip sen kıyın gurlaýarmykan diýen türkmençe. Yo. Kıyın gurlama. Türkmençe bilen. Bilmedim. Ne? Kamerada посмотрел. Bilýärmi Türkmençe bilen? Kıyın gurlaýarmy. Türkmençe däl de edebi dilde de. Türkmençe edebi dilde. Bizim dilimiz çaýşy şiwe dili. Şiwe dil arkaň gurlaýar bilýän. Dogry zat ýöne men rusça barada gurrup etdim. Men naýerine общение, круг общения, потому что men Aňyrda oruslarken, olar bilen gurlaşan, Dagestan, zat her ýurtdan. И средний какой-то статистический язык gurlaşan orusça bolan üçin şeýle galyar garaşyp. Yo, это ayıp zat däl, brat. Ayıp zaten ýöne näme gerek on? Bilýän zadyň bilýän diýmeli 100% öwerin bilen. Rusçany bilýän. Böyle dün söz bet. Beh demek söz näme demek perewod? Ay rusça diýen ýaly. Ne? Beh. Näme? Yok. Переводы бар soň. Rusça slova beh demek. Beh sözüň переводу barmy? Позвони, спроси, сейчас вчера мне он сказал. Позвони, скажи. Yo biriniň sözüne ananaly mı ýa? Yok, şu hakikaten yazı var. Kitapta yazın. Beh diyelim. Я крайне удивлен сложившейся ситуацией. Näde şeýle teň manasyny düşündirýärmi? Yo men slovesny перевод diýjek boldum. Вот mesela. Türkmençe söz. Maňa dün sorak menen ben sen kelatym. Ay hayran ýok. Beh diyelim переводы. Я крайне удивлен сложившейся ситуацией. Şey dip berdi näme etdiler ha? Bu kitapda kol ya da şol. Beh böyle. Ha? Yo böyle. Biz vesa. Biz vesam. Sen kim abi? Sen ne tadalamasın? Ya da yolun aldı işte değil. Ha. Bize konuşalım böyle. Näme göre? Смысл? На хайпе быть, на тренде быть. Смысл одно и то же. Näçinji şu? 13. 13. 13. iPhone da olsa. Son çüýnem kakalaňyda, ejeleňde abar berip görmän. Döwletçan 13. ýylyny alyp ber. 13 ne mi? Hemen götüreceksin. Smysl yok da başka telefon götürün. Yo, mesele de 100 sapar elimden şu telefon. Bir cezam, hiç sadım dögülmedi bu da yaşır. Kafam oldu. Çağını böyle ne? Özüň suratlarda alýanmy? Nähil adam sen? Gen gören adam surat alyp da edip kişiler ýetýär. Iň soňky suratyny görüp bolýarmy şaýda? Iň soňky näme? İlk özüň görjekmi? Senin beyle sokmadan yedin. Yo, näme? Mene? Kimin göýäri? Şunu açkini barlap gördük. Bir näme göýäri? Oldu şire. Kenkan öldürün. Bir aktörlerim önce. Hayfi, Türk kinoda düşdün sen? Osmanlı mı? Osman'da ha? Ha ben? Nähil geldi şol teklip? Я сам захотел. Özüň çykdyň birine. Наши туркмены помогли. Я Шулабад комет. Sen özüň gördüň ýa şu serialy. Görýän ha? Ertuğrul görüntüm o, конечно. Tarih o öğrendi. Ha. Ben şu tarih o öğrendim. Tüm böyle Türkmenin tarihi de вообще öğrenmiştim. Bir de atava ben göçlerdim ama bu. Şunun için. Eyvah gelim. Ay yaşlıydı otur Ankara'ya geçer. Bir bayrakta değil. Böyle. Yo normal erken. Yo am erken ola bir Ankara geçer. Yaman katay amcan selam aleyküm. Mişat geçecekler.
Счастья, чемпион. Спасибо, спасибо. Спасибо. Assalamu alaykum. Mübareyimiz var. Спасибо. Самое главное, жанлыкта başыңды көрдүн. Көржөң о чагылың о. Все тебя любят. Спасибо. Вы легенда, дальше молодежь тоже пойдет. İnşallah. Ha gel ya. Hazır be. Gel yakınım Habib koy gel. Yaz. Süper set. Желанияңыз var mı? Bolt değil de kaldı. Edecek mi pres? Gel. Geç. İzimden kaytalı abi gel. Gel dakans etmeli. Kakacan. Eline turu alıp gel. Näme? İşin olmaz. Şey çek bu ya. Yo. Bunlar esere saç kavadesi uğrayan. Evet uğradan var. Bu bel ağıran o. Tut. Bildiren o. Şey de uğrayan. Oy. Ağır ya bu. Yok. Davaydı. Kaçıran. Saç kavat etti. Ya düşündüm bırak. Ben sana düşündüm. Şu düşüyordu düşündüm. Ya düşünme. Şu düşünmedi. Saç kavat ettin. Şöyle udarıya. Bildiren o. Düşündün mü? Sen durun. Baba. Sen durun. Ay. Bildirme yere. Her ki ağırdan ya bu. Gittik. Beat the batyam, men vur diş batyam. Hype gerek mi aydan gümrünü kan. Beat the batyam, men vur diş batyam. Hype gerek mi aydan gümrünü kan. Neyme dursun надзиратель bile. Что-то сам ничего bir hile упражнение. Hayır. Kozaymasam bunu bırak. Durdu. Niye? Orada. Bolda 25'te ben ettim ya. Abi şu durmuşda yıkıyordum. Köp oturup günümü, bir 3 günlap yıkıyordum, oydan çıkman oturup bileyim. Ya sen yok var bir yerini görüp bir yere gitmeli, görmeli. Смотря на настроение. Ну, это второй вариант больше, чем Якозun. Ben Yekeli'ye boylandı. Yekeli 1-2 saat mımış, bir gün. Yekeli'ye çıdayan oğlan derdim de. Sonra alı. Ya, общительный. Общительный sen. Başkalı da neçe saat ediyordunuz? Benim 4. 4. Neçe oğlun, neçe reyten, nirek? 3 oğlum ben ortada. Ortada. Ben gat kutionuk, öydek. Sen şu dereceye yettiğin için o kolada gidende ne hiline taylan yara içinde bana diyadılar da 5 tane 2 oğullar 3 kız da bana. Men 34 yaşayançam atı binjal kollar da menle. Şu bir özünün ortada, şu bir değerli, şu bir düzelse didirdim de men var şu derece. Boylandır da yo men aslında problem ben uruş ediyordum. Uruşadın ha. İçinde sen şolar yani. Men men главный problemim okuw döwrü, gulluk döwrü, lisey döwrü hemme wagt men şu moment tapdym ýa-ni şu öz naporum sporda goýardym da. Çağa wagt aýdana kelle herki diýse çağa wagty bir pikir. Yetkijige wagty geçinen bir pikir. Aýdan 25 ýaşda bir pikir. Özüň kaka bolup uzun çağlaň bir pikir. Häzir 36 ýaş uzun başga pikir kellendi. Şol hakykan şol eken şu wagt men ejem bana näme diýdi? Men senden iň gorkýan adam sen daşary ýurda gidip donduwadan bir ýerden çykarsyň öýtürdüm öýtgänim gorkýan. Häzir bolýan sen образовательный kontent göredip düýbünden başga hirsen adamlar kabul etdi. Men soň hiç düşünüp bilemok diýdi. Öňkü döwür bolanmasa şeýle bolardym. Belki menen beýle bolmazdy. Ringde däle iň soňky kaçan uruşup gördüm bir-birini. Uruşmak däle, moşdan uransyň bir-birini. Moş berde bolan moş daşary ýurtda bolup bilen moş bir ýerde dynjalyk görken klubda onna Ýadymda ýa. Ýadymda ýok bolsa gaty öň şonça wagtlap uja hiç kime ilgalyramok ýa uşamak diýjek bolan. Ne boladyr situasiýa, bilmedim. O köp zatda ýatdy ýa o zat. Kelle gahar gazap gelende o köp zat ýatdy galmy. Sportsmen ne? O sen ne dynjal ýa. Şu tu ölümi öz yeterli kazanjyň bardyr sen. Şoňa görä dynjal harajadyň çok bilýänmi?
Smatra kim Smatra gidiyor? Taşary ýurtlary gezmäni, görmäni. Gidesin gele yana wagt yok. Gelen şu köp wagt başkalarına geçiresin gele. Aha. Ondan sonra yine boyçikene gitmedik. 3 aylap yine giden trenirovka. Kän ýurt gezdiňmi ýana şu? Yurt gezdin diye gezip bilemok yine trenirovka etmene bardım. Bilmedim onu alıp gezen yurtlarım yok. Varıp aylanıp kaydan yerim yok. Odduha diyen ya bir iki sefer giden bolmasın. Gidecek bolan her sefer. Aha. Hazırım gidecek bolan. Gidip bilemok. Gerçi je Çağlarım okuw var. O alıp gidip bilemok. O alıp gittin okuwdur ya. ýeközüm. Yok özüm vakti yok çağlar ben olmam. Yo hey. Раз, два. Gittikmi? Давай. Öňkü bir gepleşiňde gördüm. Kakan Gaybulağa sen boyuňy görmeýär eken. Başlany bilýärdi, bu torýança başga ýerde bilmenýär. Benim sorak verim şonu. Hem için görmeyen spor da bu. Hey oğlum diye oğlum vuruşup duranı biri vursa diye yakın oldu. Ne göreyim diye. O da orada. Biz sportsmen hükmün sereceğiz şimdi o kalka hükmün serensin ayarına. Perejva deden yerçedendir vardır yerler. Şu ýüzüňdäki şuramlar boýda galdy. Böyle Şu riskden gorkýanmy? Şular ýaly bir zat bolsa ýüzüme diýip. Gorkan. De asazma yaşatı. Sen kavul edip çıkan orada. Seviyedo hem kartinanı bilýärdi onda näle geçen boy. Endi boyun ansadı. Onun arkasında azap ve yaman kıynadı. Köp stres, travma, hem zat bolup gidiyor. Sen şoň meşgullanmaň birinji ýerde pul çünmeýär-de sen şonsiz oňaň okmy? Ne, ikinci öýdi. Bak o şey içindeki alaw yanıp durýarka edesin gelýär. O oymak kıyın. Endi koymanan başarmaly wagty gelende. Nämşe ýaşlar ösüp barýar. Sen ýaş, pelebom sen organizm ýaşlyk ýaly. Bolmaň. Onu koymam ben mertliktir. Kıyın koymam. Потому что любой yıldız sonuna baka sönüp başlıyor. Doğru değil mi? Onun için onu doğru принимать etmeli. Durmuşsa. Pik böyle. Pikten son spat böyle. Şu Mike Tyson'ın soňky urşy. Şoňa nähili garaýan? Jake Paul bilen dogovorня. Biz bilýäs onu köp saat için iş sporun işte bolsun. Mike Tyson näme? Mike Tyson gorkajagyny etjegini etdi, on legenda. O bilen näme ýaşçaga çykyp, näme utup bilen opdym, utup bilen 50 boýadym. Burada şu derece awraýly, baýa septanarly, soň bir hili has özüni ýitirdi, soň kino düşdi, soň geldi. Inni bilen adamlar Mike Tyson bolmaly ýaly kabul etdiler, bolmaly ýaly. Takoy bir Adam ütkep durýar жизньni. Durmuşda seredip ütkep durýar. Her hil adam var. Onun geçen onun kellesinde zat sen bilip sen men bilemok. Özü bilýär. Näme üçin zatlara may berdi. Näme üçin öňe gitdi. Kim направлять edýärdi. Направлять eden adam daşdy öýündeki adam köpeldi. Bulaşdyranan boldy. Aldyranan boldy. Onu spravляться etmek kıyın o zatdan. Aydana. Durmuşda en обидный зат предательство. Предательство справляться etmek kıyın. Haçan adama inanyan, bilen şu adam seni kıyın günü taşlap gidiyor. Kemme değil, ken kişi var. Blitz sorulara geçýär. Kän pikirlermen jogap bermeli. Böyle. Evet. Sokacak böyle. Yok. Yok. İksan kino. Gladiator, Titanic. Gladiator. Halayan renkin. Gara. Halamayan häsiýetin. Фальшивость.
Sen üçin iň gowy baýat. Yani Mehmet? Hawa. İslam'dır. Türkmen aydymçylardan biriniň ady. Mehmet Nazarov. Pul mu ya awray? Avray. Ören kän pul alyp bir boýda yeňilmek mi ýa-da ujuýpsyzja pulu yeňmek? Yeňmek. Nähil söz eşitende adam urulmana münasip. Namus efendi. Namsa degenlerini baydak näme sen üçin? Men üçün emindim. Men baydak men baydagım da. Men avrayım, men yurdum bayda. Şu men kimlimin görkezde şu bayda. Maya vizitni kartочка deysiňem bir şey dip bilen, bir yere baranda Türkmen bayda böyle boldu. Men sana näme aýdasym gelýärdi? Sen şu wagt öýt etýän zadyny düşünüp etýänmi? Ya kim üçin etýän, näme üçin etýän? Ol wajyp-da, ýöne sen şu etýän zadyň şu döwür gaty gerek zatlaryň birini diýen. Men nesip bolsa sen şu etýän zadyň bir näçe ýaşlara, oglanlara hakyky görelli bolup gereket eder diýip umyt edýän. Altymrad agaň şu wagt adyna okuw merkez açyldy da, sport toplamy. Ýok bolandan soň men nesip ardy etýän sen şu barlygynda şu zatlar döremegini Nesip bolsun. bir näçe çağalan, oglanlaň dogry ýola geçip şu zatlarla meşgullanıp özüni tanatmagy isleýän, şoňa sebäp bolmaly. Nesip bolsa bolar diýip umyt edýän. İnşallah. Şoň üçin köp sag bol. Bir ösüp barýan ýaşlara, oglanlara aýtjak sözüň bolsa aýda. Любой bir edýän işiňizde, durmuşyňyzda mertligi yitirmen. Türkmen adyna münasip bolun. Erkek bolsun, gyz bolsun. Dünyada bolmayan iş yok. Любой işem bolýar. Целеустремленность, дисциплина. Bir bolmadı, iki bolmadı, üçte bolur. Onun öňünde böwet çyksa saklanyp durmaly däl. Ýadan aýlanyp geçmeli, ýa-da urup geçmeli. Будьте честными самим собой. Всё со временем, всё будет. Главное, верьте в себя. Wagty geler hemme zat bolar diýen. Всему свое время. Не все сразу получается, но мелкими шагами вы достигнете своей цели. А когда вы достигнете, вы это даже не заметите. Хотя об этом вы мечтали. Мечтали когда-то. А когда достигнете этой цели, вы скажете: серьезно, я это сделал. И другие цели появятся. Sag bol, taňry ýaly. Janyň sag bol.